Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doganymyz sorapdyr. Biri mihmançylyga çağırsa, şol saçakda arak bar bolsa, ip içmek haram ýa-da halal mı diýip sorapdyr. Musulman doganlar arak, spirtli içkiler ýa-da aýdymsaz ýaly haram zatlaryň bar ýerine barmak, ol ýerde oturmak bolmaýa we günahkarçylykdyr. Tapawudy ýok. Toy, mihmançylyk, naharhana nire bolsa bolsun, haram zatlaryň bar saçagyna musulman kişi oturmaly däl. Haram bar ýerde oturmak we onu inkar etmezlik oňa razy bolmakdyr we haram işe, günah işe şaýat we şärik bolmakdyr. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet'te Beyhaqî'de gelen hadisinde diýär: "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir fela yaq'udanna ala ma'idatin yudaru aleyha khamr." Kim Allah we ahiret gününe iman eden bolsa, arak içilýän saçakda oturmasyn diýär. Yani musulman doganlar Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hut özi bizi musulmanlary arak bar ýerde oturmakdan äge edýär. Eger seni toýa ýa-da mihmançylyga çağırsalar, şol ýerde haram zatlaryň bardygyny öňünden bilsen gitmeli däl. Emma öňünden habaryň ýok. Barangdan soňra görseň, başarsaň ýumşaklyk bilen, edep bilen ikiçak nesihat etmelidir. Nesihati kabul edip aýyrsa aýyrar. Aýyrmasa gatygorma dogan haram bar ýerde oturup bilemok diýip turup gaýtmalydyr. Arak, spirtli içkiler Allah Taala we Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarapyndan lagnatlanandyr. Ebu Davud'da gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: Allah Taala araga we onu içene, içirene, satana, satyn alana, yasana, öňürene, özü üçin yasattyrana, daşana we özü üçin daşalana lagnat etdi diýär. Elhamdülillahi Rabbil alemin.